Assalamu alaykum mehriban eyleşler, edi tomaşaçylar, arkadaly ýurtda Paragat asmanymyzda ýaşaýan mehriban eyleşler, türkmen wagtylarynyň edi muşdoklary hepden şenbe güni diýmekde tomaşa diýäňiz bäteşirat gepleşimiziň täze möhümi. Hormatly prezidentimiz Bagtyar halkynyň eşreti bolalyn durmuşda ýaşamaklary üçin, olaryň medeniyetde diň jalyp wagtlarynyň diýsen bir hoş geçmek üçin ähli şertleri we mümkinçilikleri döredip berýär. Bizim şu fırsatlarda hormatly prezidentimiň döredip berýän ähli biýmeçwer işler üçin çäksiz sagolmaly aýdýar. Gahryman adamymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähli tutumly işleriň diňe üstünlikleriň, ruwaçlaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Hemde şu arzular bilen mehriban eyleşleri siziň ünsüňizi çekýär. Ýürüýte türkmen wagtylaryny hemde Hanit restorany sizi höderleýär. Bäteşirat gepleşimiziň ikinji möhüminiň birinji sany siziň bilen. Gatnaşýan mehmanlarymyz öňklerim bolsa, täzelerim bolar, öňklerim bolar, garşykda bolar, iki topardan ibaret bolar. Diýmek, gepleşimiz ikinji möhümi näme hakda? Çempionat boýunça gider biziň ikinji möhümimiz. Ýagny gepleşime gatnaşýan toparlar birek-birege bäteşerler gepleşimiziň netijesi boýunça da utun, ýagny ýeňiş gazanan bäteşlerimiz gepleşimiziň ikinji tapgyra, innik tapgyra gatnaşma huk gazanar. Ýöne gepleşimiziň netijeleri boýunça has utuş gazanan ýeňiňji bolan ýerleşmemiz, ýagny mehmanlarymyz bäteşerler iň soňunda jemmeji tapgyra gatnaşma huk gazanan medeniýet we sanat işgäri bäteşer. Kim bilen? Siz bilen. Howo, şu tomaşa diýen mehriban ýerleşmemiz. Siz bilen bäteşme huk gazanar. Nädir? Gepleşimiziň birinji möhümini özüňizi ýagny gepleşip göni ýaýlymda makadyp köp san SMS ur diýýärdiňiz. Ana şoň üçinem siz özüňizi bäteşer ýaly hasam duýmaňyz üçin, ýagny şu gepleşik başlady. Bäteşimiz bäteş başlar. Gepleşiň dowamyny biziň gelýän mehmanlarymyza berýän suwallarymyza sizem dogry jogaby bilýärmisiňiz? Gönünden göni 0504 qyzy telefon belgimizde SMS habarnamalar ýollaň. Gepleşimiziň dowamyny başa oturýança diýsen işen gatnaşyp dogry jogaplary uradan iýleşimiziň birini biz ýeňiş hökmüne saýlar. Hemde gepleşimiziň ikinji sanyny ýürüte jaňa ders hemde suwal berer. Ýaýylmak edýän bir şekilli aýdymyň aýdymleşdirer. Eger de bilseňiz, elbetde iň bir gowurýan şekilli aýdymyzy ýaýylma berer. Hemde Hanit restorany gepleşimiziň himayetgäri sizi sowgat edýär. Diýsen bir süýji, tagamly et tagamy. Sowgatlar diýsen hem ýakymly hem süýji bolsa gerek. Şoň üçin gepleşimizde işen gatnaşmaňyzy haýyş edýär. Ýeni bir ýatda diýär. Gepleşimiň dowamyny işen gatnaşan iýleşmedi, ýeňi şökmünden saýlar, hemde gepleşimiziň innik sanyny jaňa ders, yglan ders, şoň üçin işen gatnaşmaňyzy her biriňizden haýyş edýär. Ondan mehriban eyleşik edi tomaşaçylar bäteşirat gepleşimiziň ikinji möhüminiň ilkinji sanynyň ilkinji mehmanlaryny sahnamda çagyrýar. Olar hakda gysgaça aýtsak, ikisem bäteşik gepleşimizde gatnaşdylar, ýöne hasam gyzykly boldy. Şoň üçin mümkin bolup ikinji möhümde çagyrsaňyz diýip haýyş etdiler. Dogry aýtsak olaň özleri haýyş etdi. Onda garşylaryň mehribanlar ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarymyz Dogonur Saparovlar, Türkmenistanyň atgydan artisti Şöhrat Saparov hemde Bayramxan Saparov. Garşylaryň Salam. Hoş gördük. Geç. Sağ ol. Onun mehriban eyleşler garşylaryň. Ýaşyk teleýärimiň meşhur alpbazlary, ýurdumyzyň meşhur alpbazlary men kärleşdim dostum Batyr Hojanyýadyk hemde ategelli Recep Guliýew bilen mehmançylykda. Batyr, hoş gördük. Geçin. Mehriban eyleşler edi tomaşaçylar görüşmek diýäli gepleşimiziň ilkinji sanynyň hormatly mehmanlar bätleşmez. Hoş gördük. Hoş gördük. Ada geljek. Hawa Şöhrat ağa, Bayramxan. Näme ýagdaýlar? Näme görýär? Ýaly täze, bölümi täze uşgun berdiňiz gepleşigine. Gutlaçak bolýan gutlaň. Gatowodan. Ýene öňkälakmy diňe teňurlaýan Bayramxan goşulany ha? Bilmem näme sapar görersin. Şöhrat gürleýän men utýan. Şeýlemi? Men jogap berýän Şöhrat gürleýän. Näme täzelikli boguloýdy? Garaşmalar atdymyz barmy? Täzelikli. Öňkölükmi? Ýeňi jutsun. Ýeňiçden ýana giden onda men. Bir hepden içinde hem Türkmen owazy menem syň edip täze şekilli aýdymlara da syň etdiň. Ya, onsoň şo ýene öňkölükli. Konularym ýatlap otýar. Yo, şertlemi täze geljek. Hoş gördük. Ategerli, Batyr, awa, ýagdaýlaryňyz bolmy? Gutlaç bilersiňiz sizden. Olar bir hepde öňden aýtdym çağırjaňy ýa. Ýok. Maňa düýnüňi habar berdiňiz. Awa, şoň ýalak. Biz özüme geldik. Bir hepde ber Türkmen özüňiz geldiňiz. Awa, bular Türkmen owazy giden oklar, awa, giden oklar berdin olar. Şöhrat öwrünjün 13 ilki bilen owy studio. Awa.
owadan bedemen on döwre var. Rahman arkadaşımız geldi kuvatda bir de döwre var gepleşikler taýýarlamak üçin ähli şertleri mümkinçilikleri döretip berýär. Sizin hem gepleşiňiz geldi kuvatda tomoşaçylar tarapyndan iňir töýülip tomoşa edilýän gepleşikleriň biri. Şoň üçin alyp barýan işiňizi arkadaşymyzyň saýasyny ödüm täze mögüsüňizi diňizsin gardy edýär. Taýýarlaň. El çarpman uçtaýdy. Taýtlarmy? Batra, siz näme diýäňiz? İşler gomy? Hava. Çağlar gomy? Hava Öz çağlarına da mı? Gepleşiňizde çağlar gomy. Gepleşikde çağlarymyza gepleşikde görşüňiz ýaly gowy. Görüşýäs. Görýärsiňa. Görýär, başardy bundan. Bizden kişi gepleşik bolsak, man sägin ýa, hemmesini görmetegin. Hemmesini görýänler bilen maýar, man gyzykly görýän. Ne gördün ortalıktan görüyorsun? Gepleşik hokman tutuş görür. Hormatly prezidentimize köp sagyrtyn aýtýas. Şokratly bayramhanada siz bardy. Şey diýin. Sağ olun. Biz sana goýýar. Hoş gördük. Ýene bir gelip çağrymyzy kabul edilen üçin sag bolsun aýdýar. Gonç ilkelen şunu ýa odan gepleşiňizde çağıranyň üçin köp sag bolsunlar aýdýar. Bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne gahrman arkadamynyň saýasyny yurdumuz ösýär, özgörýär. Şunu ýa mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadamynyň jan sag bolsun. Il ýurt tähwitli işleri elmedam rowaj alsyn. Toýlarymyz toý ulaşsyn, ýeňiji ýeňsin. Ululu giň şertler döretip berýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sag olun. Mehriban ýeşler edi tomoşaçylar, hormatly mihmanlarymyz. Ikinji möhsüm, birinji möhsüm tapawdy. Gysgaçyk aýtsak çempionat bolýar. Ýani häzir şunky gepleşmede kim ýeňeji gazansa, ikinniki tapkara geçmek hukuk kazanýar. Nitip bolsa Bir adammy? Ha, ýok, topormaz. Ýokary da gelýän. O topormaz, iki ol başlaşýar. Ya inik taparda ýanynda Bayrak ödüň özüni aljak bolýar. Ha. Ikinji möhsümüň ahyryna iki sany galan meşhur medeniyet usulut işgärleri topory, iki sany işin gatnaşan, ýagny siz iýleşmemiz bilen jemleýiş tapkyrda ýa-da bähteşerler ýeňjäde näme sogat, onu aýtjakka. Gyzyk bolar ýaly. Onda gepleşmeden birinji şertini tanıştyrýar, şekilli sowal. Ada size tanış, ýön gatnaşdyňyz bilýärsiňiz şekilli sowal. Ýöne oň diňe ady galdy. Ýöne hasany gepleşmeden birinji şertini baýlaşdyrdyk. Ýagny häzir görýän ekranyňyzda iki tane surat görkezdir. İki tane surat. Ýagny türkmen we tileýrimini ýaýlmak edýän şekilli aýdym. Şol şekilli aýdym dowamyndan bir saklanyp ýürekde surat aldyk. İki tançak surat görkezdir. Bilseňiz, hökman suratda düwme basyp jogap bermeli. Bilseňiz, bu talýaňyz bilmeseňiz, utuňyzda degen tok. Degen arkaň. Entäkler, ama bak. Düwme basýaňyz, jogap berýäňiz. Egerde iki tane suratyň netijesini bilmeseňiz, üçüncü kömek suratymyz olaýam aýdymçyň özi diňe kölegözi, ýagny sudury. Onu da bilmeseňiz. Wons kömek eder. Ýok, oňa tege wagt ba. Onu ýaman ne gadyryny artdyrdyk, o hyzmatyň diýen kyn oňa ýetmek. Ýöne basym ýetersiňiz. Oňa üçüncü kömek suratymyzdan aýdymçyň, ýagny suraty, üçüncü hyzmatymyz sağleştirýär. Ýagny şekil aýdymyň başyna aktar. Onu da bilmeseňiz alajym ýok, men kömek etmek bolýan. Owunç kömek hyzmatym siziň hyzmatyňyzda. Apparjylan tarapynda aýdymçyň tarapynda. Men ağırlykda ýürüýtdi, şoň üçin özüm oturup almadım. Awa iki tarapda da deňil kökmünni oturtmady. Kerdeş tip pravda kandidat bardyr ya. Kömekmi? Ha. Şeydäşde. Şeysek bolýarmy? Arasynda. Ha, şeyde o. Işaret berip. Hemme da aýtmaýan guruluşdy gaýmada. Bolýar. Siz ýaşlyk tileýelimden. Ha. Näme de bolsa biz türkmen owadyny köprek Görýän tarapda. Ýa men baýlaşma okmany ady nifik boda iýleşmeden tomoşaçylarym biler. Ondan men hama iýleşi idi tomoşaçylar. Bäňki saat gepleşmede başlaýar, badalýar. Ikinji möhsümüň birinji sany mihmanlary bilen birinji şertde geçýär, şertimiz adam şekilli sowal. Onda hormat mihmanlar taýin bolsaňyz, eliňizden düwmede taýinlamaly. Kim birinji jogap berse, barlaň. İşleýän eken, hemme zat ýer ber, kim geldi diýip jogap berer. Onda ünsimiz, hemmemiz ekran. Başlayın. Şöhret birinci basdı. Şöhret basdı. Basan set birinci berden geldi. Dinleýän? Hemme yer ber. İşleýär kemede. Aha. Näme mi? Näme? Töýmeli diýen aýdym bar. Töýmeli. Yo, maslahatlaşýan mı kiňe näme diýen? Yo, bilýän aýdy. Awa. Bilýän. Söýmeli, kim söýmeli, näme? Aman tegeli. Yo, şol aýdym, şey ýapap baş. Men bilemok. Siz bassaňyz birinji duman jogap bar. Ya doğru değil. Bilmeseňiz basma. Yo, dinle, tak dur jogap alaýyn men. Alcırıyatsa. Açıramam siz alıp barca näme? Bilip bastım şu şekilde aydma men görýän. Aha.
Adını aytabım. Kutorp var ya görün. Ona biz basayız. Kovulukma, durun etek cevap alalı. Burunun vaxtları var. Yadmy şonokda aýdym şeň ad. Aýdym şeň adyny bilmeňdi. Tapa şekil aydın bilecek olmalı. Koloylacak olmalı, en olmalı. Gowanç Cevap berak. var mı? Dur. Gowanç berak gelsin. Durun be. Öňüm Yo olar. kovuluk maqana durun. Jeren hanadara. O da. İki pikirim var. Meşhur estrada ýyldyrlarymyz Azat Dönmezsoň aýdym. Ýa-da Aman Sekiýedow aýdym. Aha. Onu haýrama bir. Bundan Awan sekund gidip otur. Göle görnä sekundda. Azat Dönmezow bizim meşhur estrada ýyldyrymyz. Aydın man bilýärmi? Ýadmy şonu. Yani öňe Azat Dönmez diýende. İkinci Hani doğru, restorandan ikinci. göräten oşulýarmy? Goşulaýmasam anyk bilemem, anyk bilýän diýip dur. Anyk bilýärmi? Onu 3-nji suratdan bir göreliň. Şu Azat Dönmezow. Onu restoranymyz Ural Muratdan haşa diýär, jogap dogry bolsa şekil aýdym bolsa aýmaly. Şuna degen ýanna buli. Ýylyma bardım. Birinjimin çägi ýok diýilýär ha, dogry däm. Onu dowam edip bilýäsmi? Indi şuna dümen şöhret öz elini alýyn. Insult geçiren ya basyp bilen o. Onu dowam edýär. İkinji sowalymyz hani başlyny. Ünsimiz monitorda. Aha, bolly. Bir gedek batdan bolýar. Bassy. Bir gedek batdan. Tamam. Nähir bir uly bar aýdym. Mene Bir bilýär. gulyba. Awa, aýdym hadi. Balacım. Balacığım, ýalňyş bolsa birden. Burjazygma. Yo ýalňyş bolmaýar. Günde görýär. Şeýdemi? Yo. Balacık diýä bolsa näme? Ay balacygym diýip aýdýar. Şey diýip aýdýar. Nähir bir uly bar ýylyň parlak ýylda diýip. Ýylyň parlak ýyly nähir pir gulyp. Jogap dogrymy ka? Restorandan haşa diýär. Ural Murat. Berekella. Öyle burjacygym, balacygym diýerler, ýyly diýany ýok. Nähir pir gulyp. Berekella tuwleme. Ýokdylaň düýmän basmana. Öňür turunyş geçikildi moýdy. Ondan geçýär. Alp Barzamyda. Ana dowam edýär. Indi suwalymyz. Kıynaşaýdy. Awwa. Bayramxan sen nasıl Men oýdun? bassym. Hadi nasıl? Eldar. İkili ilişki Eldar kurmadı. Ahmedow aýdym. Eldar Ahmedov. Nämişin diýýär? Ha? Nämişin? Şu Yo. täze penjeni tanydym. Birden geýnýärmi? Eldaryň aýdym şu. Nämiş täze pençe öňkler koýnamy? Yo. Şu şekil aýdym ken. Hey, şekillaydım da kän görýän ha. Kän görýän odak pençe Ben başka koýnakdan. cevap versem bolýarmy? Berýär o. Şöhret ýalňyş bolar, bilýär. Ben başkadan No, arkayın. Elbette siz topar ahire. Aman Sekiýedow. Aman Sekiýedow. Howo, onu şekillaydım mı? Eger ýalňyş bolsa bir de geçýärmi? Howo, arkayın. Birimizkä bir doğru. Sen bilýärmi? Yok, ýöne jogap dogrudur, ýöne haýtamady bir topar okumynne bir jogap alyp bilýärmi. Iniň nämiş diňden o? Men de Nämiş men bunu dinleme. O men diňden men aga diýärmi? Ya şu eldaryň aýdym. Eldaryň aýdym. Ay bolý. Ýalňyş soraýmadyn şöhret. Men ýalňyşdam size geçer da. Jogabyňyzam taýdan amasa. Ana ýalňyş mı ka göreliň, ýalňyş bolsa alyp barzlara geçer. Görýäs? Aýtma geçer gowdy. Onda siz ýalňyş ýerdiniz da. Ýalňyşma. Sen pikiriň ýalňyş eken. Ben bilýärdim da ýerlardyny. Ha, Ýerlardyny bilip Men eldar diýip ben başga durkam. berdim. Ondan hem dowam edýäsmi? Indiki sowalymyz başlyny. Awwa. Bilmem. Deň wasyp görýän agraýyp durdyň mı? Kulagymy bagtary çekip durna. O. Şu towşan tanışýardym ýani. Şoň üçin bas. Ne, öňde kaç giden towşanmy? Näden şordun? Men bilýän. Awwa. Gözel Övezow. Türkmenistanyň atganyny artist. Jogap aýdymmy? Jogap dogry. Söz ýok diýmän soňçy şiir tuwuçy otur. Goşulýanmy? Bilýän. Gözel Övezow. Anyk bilýärmi sen? Yo, ank bilemek ýani. Ninde? Birden iniň ýaly jogap berdi näme dersiň? Yo, aslında gözeleme şekil aýdymlar şunu ýa milli öwşünde düşürýär da. Awwa. Şoň üçin gözel öwezler. Ha burada näder bayramxan näde doğru jogap berdi näme dersiň? Dogry. Iniň ýalňyş ýagyny öýde näme diýen? Iniň ýalňyşdy. Tutoriýar. Awwa. Gepleş tutoriýar, onu piyada gaýdýar bayramda. Men agaçyp gidemen. Kakam aýdarmy? Ha, kaka. Bolaýjak da. Tanany göreliň. Kaka aýdar, hunkan şuny aýtmarsyň hunkan. Kaka aýtmaka. Ay, berekelle. Berekella. Ünsel kadar mehmanlar. Geçdi de bayramda. Menden eski. Öptü kolon kıyan ýaly. Emel kene diňlik bolýar kaýyn. Tomaşa diýär. Kardeşler beýtmäň da batır. Yok men ýa bilýärdim onu.
Gatraga Arkayı oturma, Bayram hanım eşit donu. Oo. Tomaşa diýär, dowam edýär, başlyny. Oo. Bu bolu birge de geçti. İşliyor. Sany kalkarsiz parahat amandır diýiň peridat diýen şekli. Näme üçin beýle? Ha? Näme üçin? Yo, ana şu atky mehmanxana girende şu gyz garşalýar parahat. Ana o deňizde. Türkmenistan halk artisti parahat amandur. Peridat, ha? Peridat. Siz gijede ýataňda oba. Yok. İyice durem Görýär görýär. da. Saralık var ya. Ayta bir kepdeler gördüm diýip taýla. Haçan men şekillaydım çıkar kadyp görýänlerden şular. O ýyl mundan öňkem şekilläýdymlar bilýärsiz. Hemmedenim. Hana jogap dogrumy ka? Doğru. Birden ya doğru. Ay ya. Doğru. Patra Ilşat bagýarno. Sen basmıyorsun o hala. Sen basam da gowolýar. Bizden bilemizde şey begin görýärmi? El şarpykda. Hani şu haftada durayın ne olsa, şeyden şu haftada durayın belki täsir eder. Hani dowam edýäs, ünlük sowarmy? Bas. Eýwa. Suratda bir çykdyna birinji. Garaşyň hani? Hawa. Bizim köňürek çykkan. Hawa. Muhammed. Yok. Men şunu tanıyan şol oglan näme? Oglan tanıyanmy? Aýdymşym şu. Yok, bu. Muhammed medeniyet okuyor. Muhammed Bäşiýew mi? Yok. Sarıglyw. Ben bilýär. Böyle aytay. Yok, Sen jogap ber. Yok, durun tak böyle aytma. Muhammed Bäşiýew? Ýalňy Yok, diýär. yok. Ýeňişli Bravo. bolýar. Şoňa diýäňizmi? Bravo. Ne haýsy şekillaydymy? Duraýň da. Garaşyň gapyny açama onta. 2 Jogap barmy? Yok. Ýokmy jogap? Ha? Yok. Batmada jogap ýok bolan. Yok. Hayır utugny. Muhammed Yok. bir Ya, beler jogap aýdym. Muhammed Muhammed diýäňde. Bravo. Jogap ne? Dur men böyle. Näme üçin? Yo aýrama, wagtda dumagyň. 13-nji näme maçaýda. Berekerler, geleler işe. Yok, açanı bile bilmesen näme gerek? Onu açan. O. Bas oturma, basırlı ya. Aha. Lazım. Şekillaydım muqadip kredyan. Ne şekillaydım ma onu yani? Pikir edýän mi anyk bilen? Kredyan. Kredi yani. Ýöne anakulemak ýöne. Jogap mı? Ýok. Ýene Yo, jogap mı şu? ýok jogap. Ýene bir şekil Yok, birinci jogap okup. Jogap değil mi? şol lazım. Berekerler. Dasım dağılıyor. Berekerler ne doğru? Berekerler. Gorç. Ne diyor? Yakka ben şey diyişin ha. Gelmişik de. Yok kömek ediyaz. Ay böyle yana bir. Inni şu şekilde aydımını eştiriyat. Ya aydımım da sağdını, baştagı sağdı. Ünsücü dinleyaz. Bolmy. Bolly. Çalýanma bilýän kim? Çalýan bilýän ýok aýdym. Aydım ayt başlaýardy. Bolmasa diýmeli. Aydym. Wala goç koyma. Yok dur. Aha. Nedir? Gelip başladı. Awo. Yok şu yank. Awo. Öýden Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny okuyan bolmaly şu aýdym aýdýan. Awo. Nime sen kömek edemok sen bana kömek et de ýydyň dowam et de. Aydymçy bolmaly. Aha. Onu Gonç kömege de hyzmat işleýär. Ünsü dinleýär. İki toporada değişli. Saparlar, aydımçılar. Yani alıp barçılar. Bu aydımçıdan almaz. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny bilim alýan, okuyan, ola doğru. Ady diýsem üýtgeşik at. Adam. Odan şekilli aydymyň adam söýgi. Dur. Aydayna. Bilmedim. Adam familiýa ady has üýtgeşik. Odan ady. Dur. Maslahatlaşay. Awo, maslahatlaş bilen. Adam diýsem üýtgeşik. Haytlar başka. Zahatdan başlaýar. Zalina Rozieva. Zalina Rozieva. Täwädim şeňa andy öretdim şu wada. Näme? Zülfiye. Zülfiye Cumabayeva. Berekella Zülfiye Cumabayeva kabul edýär. Zalina Rozieva da Zülfiye diýdimi? Cumabayeva. Zülfiye Onun familiýasyny aýtdy da. Doğru söz. Sağ ol dost. Men adyny aýtdym, onun familiýasyny aýtdy. Cemledik de.
Gördüňiz mi? Batyr. In batyr goşulmaýanlygyny bolýar zat. Batyr goşulmaly. Ýeni şapda duratmy etdiň. Batyr goşulaydy. Goşulaly. Çağlar hukman çağırmanmy? Çağlar kız hiç gepleş gören o Deme, bilbiller sayranda var, gepleşik var, şondan bir kısa Sayrak bilbiller. sayrak bilbillerden. Şo. Basalım yani. Sayrak bir kısa şekillaydım Batur. Evet. Aydın çağlar. Şo gödöň tutmandyrda. Onda tomaşa diýär. Inniki şekilli sowalary bilseňiz basyň, bilmeseňiz basmaň. Bilýärsiz. Bir alp barja bolup dawa açyk bolýar. Aha. Ýürüt saklaryň daşlary. Bolup okýan basmaň. Bular bilme. Bilem doktam. Diýär durun. Kim bastı bu mani? Batyr Ben batdy. bastım da. Cevap ver, näçe Ben ayet koreýin dedim. Bas koreýin dedim. Gatnaşyp göräň diýdim. Atty geldi. Zemir goşular gepleşik. İlk basýas, onu fikirlenýäs, ondan jogap edýäs. Aha. Bastı. Ataylar. Gol ya. Fikirlenme, hereket etme, hiç açan. Üçüncü şekilde maşyp bilýäsmi? Yok, birinci cevap garaşy. Ha. Yazma. Cevabımız bam. Ne? Kan Çayın içine gandatyp durýany taş bilen ataýyp durmazdyra. O, insen powo. Näme üçin aljadyk ha? Öde o gyýdy gördü. Şoň içine mazra batdan ha. O daş bilen atdy. Furato. İşte mi? Ödüm. Durun. Ödüm. Gyýdym bir sowda merkezinde bir ýerde aýdyp. Aýlam garaw. Adi ýa-ni Jogap bolan o. Cevabı yok. Şu şekilde görgüdüm. Boş geçen beri cevap yok. 1 2 3 cevabı yok da. 1 2 2 3 yok cevap. Ba dur. Dur. Cevap. Muhammed Sagat Murat. Cevap mı? Yanlış cevap. Yanlış diýär. Boşlaýyn. Yanlış mı? Yanlış cevap. Cevap yanlış. Rahman Taş Muhammed. Rahman Taş Muhammed şekillaydymy? Bolup basmak. Indi köp düğme bassaňyz artykmaç utuňyz aýrýandyr. Indi näme? Rahman mı? Rahman Taş Muhammed. Sebebi biz bu şekillaydım gör. şu ad Rahman diýsen begen ýanar. Öyle men goňşym da. Ha şoňçy mı? Ayım sen. Ýangyklym aýym sen. Ana, Utuk sizinki. Utuk bizinki mi ka? Hani görelim, dinleyelim, tomoşa diyaz, cevap. Utuk sizinki. Dere kerdan. Cemali. Howlukma yine bir sorumuz var o. Ondan Cemler. Şu ad Rahman begen ýany Rahman Gutluyaz. Sen muştoklaňy tomoşaçylaryňy zat berdiň. İkisiň berde ötür. Tanış ol, taparflar. Gynan pör, hiç menim aýdymdan dinlän ok diýip. Dinleýänler bar eken. Onda ýene durýan ýürüti durýan. Gelmek täsir edemok otaýda geçermi? Beýtmäňdi. Wi. Ey, sizem bara. Hawa? Aşyr Muhammed. Aha. Bu şimdi gelmediň ýanymda. Muhammed. Aşyr Muhammed. Aşyr Muhammed diýär-de. Aşyr geldim ya. Ha, Aşyr Mehmet diýäňizmi? Aşyr Mehmet. Aşyr Mehmetden. Ay bale. Demi. Aşyr Mehmetden. Onu ins tomoşa diýär. Aýdymçyň şekli görünýär. Evet. Tomoşa diýär. Gülşirin öz Mehmet o. Haýhaýdym. Jogap dogrymy? Doğru. Doğrudur Bilem. Yakay. Gülşürün tanawakmy? Gülşirin öz Mehmet. Gülşürün öz Mehmetden. Görsem tanar. Görkezeriň jogap dogrymy ka? Oranma. Doğru zol. Gülşürler. Yaman. Ya onlarlar men Aýramaly o ýeriniňi mun düýmeden aýramaly. Şoň üçin goýulan da şu. Ha, o basma üçin ýerek. Ya böyle indi kitap. Inni kitap var, dogry. Hormatly mehmanlarymyz, aýdymçylarymyz, alpajlarymyz. Birinçi ertime jemlenni şekilli sowal, umumy hasap boýunça gatykän adyny aýyp durman ýöne hasap boýunça 1-0 hasap bilen bilen hormatly alpajlarymyz däl aýdymçylarymyz öňe taýlandy. Ýa-ni gynan ýaňy da ýaman özüňiz bugun getýär edi. Akbaşlara biraz kıynar. 1-0. Onu 1-0 bolup birinci şertimiziň netijesi boýunça ikinji şertge geçýär. İkinji şertimiz şirin sözlü. İkinji şertimiziň ady. Ýöne ol başgaça. Boş aýraýdy. Yo, ol başgaça. Indi diňle. Sowalymyň edil bolan birinji şert ýaly ady garlydan ýöne has baýlaşdyrdyk. Ýurdumyzda belli aýdym. Belli aýdymçyň belli aýdymyny aldyk. Häzir men şol aýdymçyň aýdymynyň bir bendini alyp ýyzdan öňe gap berýän. Ýyzdan öňe. Aha. Yani 4 setr bolýardy. Ýyzdan öňe gap berýän. Bilseňiz düýme basyp jogap berdiňiz. Bilmeseňiz ýurtbydyň teatrşowmyz, kompozitormyz Azat Hormatlyýew heňini
yazıp berdi. Çarp beri. O çal ya. Çalından yürütü ya da saatini işte şu saatin aslını yine izin öňe goşgyny kap berer. Onu da bilmeseňiz goňş kömege hemişe kapsa açyk size kömege eder. Onu şertime düşünükli. Size düşünükli olsa mehraba ileşler size tomaş ederseniz bilerseňiz onu başlaýasmy? Şirin sözde sizin bilen. Onu taýinmasaňyz, ünsüce goş setirlerini dinleýäs. Arduwum bakan dolup näde, goşonny aýdym yüregim görküňe gyýyp. Duşonny saňa gözlem gara, açanny emay gunçasyn güller ter. Şu tersine koyan ha. Ýyden okudum. Şonda da odan. Şonda da boldy. İkinci duşonumda sana dip ýazdym ya. Duşup sana mı? Duşonny saňa gözlem gara. Ýene bir gez okap bereyim. Arduwum bakan dolup näde, goşonny aýdym yüregim. Bildin mi? Eldar Ahmet. Eldar Ahmet jogap. Jogap näde dogry. Gatnaşaýjak boldy. Yeni bir ýerde. Yeni bir gede dolu kap berýän. Arduwum bakan dolup näde, goşonny aýdym yüregim görküňe gyýyp. Duşonny saňa gözlem gara, açanny emay gunçasyn güller ter. Basulya. Owo. Tergüller gonçasyn ema Jaga? ýaçanda. Kara gözlüň saňa duşonny, Awa. görküňe ýürek. Kim? Aýdym goşonny. Bu aýdym mara. Rahman aýdy ya. Rahman. Aha. Hudaý berdi. Rahman Hudaý berdi. Boldy. Ýene Baş ellerim aýdy. Eldar Ahmet. Ýöne eller ýalňyş diýdin. ya ilimde kimin şekli aýdym diýe. Ýaýdymda kim diýek? Men jogaplaryny bilemem. Bar 2-3 jogap ýok dämi? Aýdym bildi. Haýrymçy diýen aty. Aýdymçy. Aydımçı. Nur yağdı. Recep. Nur ýady Recep, ýurdumyň parlak ellerde berekler. Nur ýady Recep ýöne. Ay, aslında kıynanma şokrat, kıynanma. Gören ýüz galagay. İndikiler de utular, kıynanma bana var ya. Şu başladı. Bahsesi gibi. Indi düşüp başladyňmy? Hoş geldin Rasim Bey. Başladı. Siz näme ýaman ýakanokmy birden utuňyz diýär bolar. Yaman yakın. Yakanok gerek. Biz jogan bilip oturdyk da sen kömek etdiň goň. Yo men hiç kömek edeme iyileştirmez badır. Emin ökümün. Aydın bildi ha ben. Aydymçylaryň bar aydymçylar sanap geçdiň ha. Bol ya. Ben sol Olur mu aytara? Aydımçı kaldı. bol ya bol. Elinde gurulma. Yo indiki de şokrak gurulman şu. Bol ya. Ona dowam edýär. Ünsüçi dinleýär. Men aşyk näderine dürli müň atyp öwşün. Eýlemede näde artyk janymy oda goýup men aşyk saňa gülüm perizady deňdiň şol dünýäde ajaýyp bu deňdine aşkyň düşdüm. Jogap ýok. Ýeni bir gede okap beriljek. Şu birinci ýokarky setirden başlaýan ya aşakdan başlaýan. Aşakdan ýokara. Aşakdan ýokary. Men aşyk näderine dürli müň atyp öwşün eýlemede näde artyk janymy oda goýup men aşyk saňa gülüm perizady deňdiň şol dünýäde ajaýyp bu deňdine aşkyň düşdüm. Düşdüm aşk deňdine. Şoňa bolup başlaýdy. Jogap ýok. Jogap bam. Onu ýürütü adat umutlyfyň. Aşk deňdine düşdüm. Perwana boldum minni, gülgününe düşdüm olada. Jogapmy? Ola däl ha. Yani şulaýdym bilýän ýejek bolduňmy? Yani berekeli aýdym bilýän eken. Şoň gaýçyk bolumny sözler deňeşdirdim öňe däl eken. Däl, onu dowam edýär. Ona saz bilen bileşdirýär. Kim birinji dugman massa? Sağdan ters mi sağ dur. Saz dürs ýöre diňe heňe. Heň hükümine. Dol sazdan. Başlyň. Men aşyk näderine? Jogap Rahman Hudaý berdi. aýdym adam. Men aşyk. Aşyk men. Niýe duşup? Ay berekella. Berekella jogap dogry. Rahman Hudaý berdi soň. Aşyk men. Ana. O ýan aýdym şuna. Bak. Aýdym ma bitin sular var.
Men awada şu adam siz mövsüm wagty awadan mövsümi. Yoksa da diň jaşy gidip geldiňmi mi? Yetişdiňmi? Awada gitdiň. Deňip baýram pana gitdi. Ne ağa gitmedin mi? Ağaň näme? Indi kay gitjek. Televizor görüp ýatsan gidip bilmerdin. Ne televizor? Taýyny gördüňler biraz. Taýyny görşüňi bildir ya. Onu dowam edýäsmi? Dowam edýäs. Inni keyf etirlemez. Eyle yaz. Dünyämi gel. Saýaýyn Sağı durdun. Hoca akıbı sağ değil. Cevap doğru gerek yalla. Ana Şey Çok ama diýen Rahat garaşam. bilende şeyitleri. cevap doğru mu? Gün goğuryan aydınlan da. Şökratın aydınlan koy goğuryan aydınlan. Berekella. Ategelin diňe gowy aýdymda saýlap dursaýdy. Şökratın aydınlan bana değil mi? Bilemok o näder yeter. Yarada kolýan diými? Aydınlan goğuryan bu şökrat. Ananay öňünden aydın. Bayram atyň. Başta birinci. Ay haydi. Han aýdym ne bolýar? Başta gowy. Hay haydi. Han aýdyp Hadi falan. Kän aydınlan ja haydi bir aydyn. Hemil haýdamady bir ýerine. Hemmedem gowy. Haýdamady bir ýerine. Yok ben ol gowy bu gowy diýip taýlap. Ana men kepsip Onda dowam edýär. Mehraýleşir. Diňläs, taýmy saňa? Tamam. Büyüdün kaçında? Öňde barýan ses şu. Diýme divana, edidim yalvaryan, degme göwnüme, feýme özgäni. Divana diýme. Diýme diýme. Bunu diýe şey et sarpaýmak talebi abi. Ýalňyşmy? Aty dogry, sapafır öz aýdymlar. Goğuryan aydın. Şökrat. Divana diýme. Gatı goğuryan aydın diýdi. Aýtma men, gatı goğuryan aydın. Illi hormat adymy bilýän, edir şu pursatlarda ýaýlanda gepleşip gidip durmy? Halipamyz ak tapar. Ah sen bilýän, hani şöhrat diýip sen bilýänmi? Bilýärdim şonu. Sen ýa bilmedin. Oňa aýdym barmy näme? Ine şulaydym men goğuryan. Öz aýdymyny bilmeýän adam ne kaptan inisini diýip bilýär da. Yok bular dilleşdiler öýde ýani ýa gördüňmi şokrat aparyň aýdym. Aýtdan goýuryan aýdymyny. Bilýän eken. Goýuryanyňy bildirdin. Berekella. Birden çykaýdy. Birden çykaýdy. Birden. Berekella. Jogabam şöhrat aparfyň kim ka? Ha, sizin aýdym aýdymy diýwany diýme. Do berekella. Dowam edýäs. Ýüňiz açyň. Men günäkärde öz aýdymy bilmeýäňiz. Başna. Yıllarma ajaýyp şol ýaşlygymyň çykýan feýle, yıllarma ak atlanyp ýazlarna gelen joşup, meniň ömrüm adamlar boý, düzler dağ boý, meniň göwnüm aşyk dünýä kepderi ak ýaýyn ganat. Ýelewge de okap berayda. Yıllarma ajaýyp şol ýaşlygymyň çykýan feýle, yıllarma ak atlanyp ýazlarna gelen joşup, meniň ömrüm adamlar boý, düzler dağ boý, meniň göwnüm aşyk dünýä kepderi ak ýaýyn ganat. Ömrüm meniň Jogap baý düýme basmagy da açdy ýa. Şökrat daga bilmeýär saatdyň näli. Saat bilen. Onu saat. Razymy? Seňi bilen diňleýäs, başny. Yıllarma ajaýyp şol ýaşlymyň çykýan. Birinjilen basy Safarovlar aýdymşlanmak. Türkmenistanyň atgyzyn artisti Züleyha Kakay. Aýdymyň berekella ömrüm meniň. Kanat ýaýyn ak kepderi, dünýä aşyk göwnüm meniň. Bu dağ düzülür, bu adamlar, ömrüm meniň. Berekella. Berekella ýigitler, hormatly mehmanlarymyz. Köp sag bolun. Jogabymyz dogry, ana dogry jogap bilenem gepleşimiz ikinji ýerini jemleýär. Hasabam bir boldy mehraýleşler töwleme deňleşdiler bilen hormatly mehmanlarymyz öýdara. Onda näme? Gepleşimiziň 3-nji ýerine geçýär. 3-nji ýerde geçmeden odol biz şportlarda bizi şey baq tiyar durma şeytiniň gahryman arkadamyza şäkli sawatmy diýýär ýürete hormatly prezidentimiz türkmen halkyny bir begendirmek üçin şular ýary giň mümkinçilikler döredip berýär. Mehmanlar bilen gülüşip degişip bir medeniýetli diň jalyp wagtlaryny hoş geçirmek üçin tomaşaçylar üçin döwrewap gepleşikler taýinlemek üçin ähli şertler döredip berýär. Şoňa taýdanda görüşmek diýär mehraýleşler
Türkmen owat teleýlemek hemde Hanet restorany size ködürlüýär. Bähtişat gepleşimizin ikinji mögsümi. Hanet restoran hakda gysgaça aýsak, aýdymyzyň ozy görkezek gowulur muqadiýat. Ýürüýte şu ýerde Hanet restoranyny ýakynyň tanışdyrmak isleýär, tomuş etmäge çağırýar. Ondan emekhrama ileş idi tomaşaçylar bähtişaty gepleşimiziň 3-nji şerti sırly sowal siziň bilen tomaş edýär. Sırly sowal ýene gysgaça düşündirýär. Hormatly mihmanlarymyz medeniýet dostlugyna değişli bolan sowallar, saatlar bolup biler, meşhur aýdymçyň ady bolup biler, ýa-da bir medeniýetde değişli sözler bolup biler. Häzir birinji bilen hormatly mihmanlarymyz var. Aýdymçlardan başlar. Bir söz ben planşeýetime girilengi medeniýetde dostlugyna değişli söz. 4 sanly sowal bermek hukugyňyz bar. Meselem, saatlarmy, aýdymçymy, näme saatlar isenlik 4 sanly sowal. Bilseňiz de 2 sançy utup berýäs. Bilmeseňiz gowunç kömege de geçýäs. O hyzmatdan peýdalan dogry jogap bilseňiz bir utup berýäs. Onu da bilmedik ýagdaýyňyzda utuk aýrylýar. Bir tuňat aýrýar. Onu şertimi düşünükli. Onu tomaş edýäs. Mehrama ileşesi taýin etseňiz başda rejissormadan haýyş ederiz. Siz hem görmäň özüňizi has bähleşýär duýmak üçin sorularyňyzy berip bilersiňiz. Başdan. Ol taýuralmy? Hawa. Gedekleş berýän mek fikirlenşäňmi? Milli saat uralmy. Hawa. 2. Näçe kirşi bar? Kän kirşi bar. Ýok, fan aýtdy. Kirşi saat ural. 3 şoller. Ha. 3 şoller. 3 Tamam. Şey çalınýarmy? Onu ýa bolan nokta. Onu 2 dogan bolup çalýarlarmy şu taýuralmy? Näli? 2 dogan bolup çalýarlarmy şu taýuralmy? 2 dogan bolup Eminen ta göremek ýok. Adat şu saat ural 1 bolup çalýar. 4 bolup sowalmy. Jogap? Ýok, dur. Sen. Ýok. 2 dogan bolup çalýarmy? Sowal alym 4 bolup. Sonra berdiň. Näçe kart bardyň bilmem de. Ýok, böyle. Jogabymyz barmy? Saat uralyň billik, milli digen billik, Ha, kirşken diýdim. milli digen billik, Kirşken, ha. kirişli digen billik. Ýok, kirşkenmi, azmy? Ýok, sowally kirişli saat ural diýdik. Böyle. Hemde 2 dogan bolup çalamyz ogony. Dutar. Näme soru bermeli? Sen ne berme sonra. Jogapmy? Dutar o jogap. Jogap ne dogry? Dutar. Hawa, dutar diýip gidemedik eken? biz. Gıcık. Ýok, gene bir hyzmatymyz bar ha. Ava Hoş kömek et. Hawa. Ýa saatlaryň ýanyna adaty çalmayan saatlar şu. Ha, Gıcık, berekella, gıcık saatlary. Gıcık diýät biz oňa. Gata alzırap. Sen sonra berme, näme sonra berdin? Atomyz belledik. Bir boldu şeýle dämi? Näme? dogan ýa bu dutar Bir bilen kere. gıcak dogan. Hawa. Onu dowam edýäs. Hormatly alpbarjylar, size de geçeceğiz. 4 san sowal. Saat uralmy? Bitti diýär. Yok. Saat uraldyrylar ýa. Saat ural däl o. Bilýärmi? Ha? Saat ural däl. Men bilýän. Käri. Ýa, sorak bermelisiz. Kär näme? Aýdymçy. Aýdymçy. Akıllı sorak berýär. Biz bunu taýinlamady, bunu ýaly taýinlamadyk biz. Bular öň sürçü bolup işlem bolmaz. Şol aýdymçyň ýerine ýetirip berýän aýdymy. Aýdymyň ady. Ýerine ýetiren aýdymyň ady. Bular sana Diňe teň doğru üçin. jogap aýtdyrýarlar häzir. Diňe sen üçin Öz aramyzda aýtşar, jogapdy kabul etmeýär. Ýagyş şag ýa diňe teň üçin. Ya bilmeseler bize geçýärmi şu soru? Ýok. Ay, onda böyle. Üstowara boly. Kutu ýitirýärsa şu ýene bir soru. Ýen bir soýa ýitireňiz ok. 4-nji soraňyz galdy. Son- Sonra son berýäňiz. Awa bilsek. Jogap, dogry jogap berýär. 2 Yeni tutup bir berýär. sowal berip bilýär. Awa. Ondan soň bilsek
İki togal ya sorma. Şubat sorak boldy. Ondan soň biz jogap aýtmaly. Bilsek ha. Yeni bir sorak berme hakyňyz bar. Ya yankı ikisinin biri. Awa näme? Erkek adam ya da den almaş. O şeydi ya. Erkek adam ya den almaş. Erkek adam. Erkek adam. Anladım. Rattır diye. Türkmenistan'ın halk artisti Anna oğlum Murat. Rattır diye. Jogap, anyk jogap. Ya. 4 tane sowal berdik. Näme diýdik birinçi? Sağ duralım Zal diýdik. däl. Däl. Aýdymçydygyny bildik. Aydımçılığını bildik. Erkek Erkek ya da aydın- den almaşlygyny bildik. Aydymdan atlaryny bildik. Aydımdan atlar. Çok bilýär bular. Aydymdan atlaryny bilip sorak beşlerine. Öwren ýa bular. Jogap dogry mı? Jogap dogry bolsa men torulmada çykar. Yönü. Bildik. Türkmenistan'ın halk artisti Anıl Murat Durdiýew şeýdlen bilen alyp barjlanmaz tuolemy. İki tok. Osmanda kepleri diye vermeli olur. İki toga minül. Inni siz bilen başlaýas. Kem bol sorak bermiş var. Kirlen. Aha. 4 tane sowal. Başlasın. Taýat uradmy? Ey dursan o sen duran da. Vermeýis. Yok. Sonra gitti. Sonra Bizim bir sorumuz yok. Hava. Doğru gitti. hava. Indi bolýa sen bereýin. Saat kural olsa. Ne çıkart var? 5. 5. Kim çalýar şo taýat urad? Sağanna. Yok. Jogap aýt. Yo adyn aýt. Kim? Ewa. Soru ne? Yo sen o Kim çalýar sağanna? Neme sağ durar. Sağanna Ady kim çalýar. şoň? Aýdyt. Ola yem ki judo. Ken sağanna Yo yo çalýar. yo. Ola yem ki judo. Böyle Yo, baştan dava olmadı. Sağ duralım mı? Hava. Ne çıkar? çıkar? 5. Kim çalýar şo sağ? Hava. Adam çalýar. Bol sen. Atyadır gödüm no. Yo doğru da. Hava yo. Size bura öğrendim ya. Akıl. Ya meni ajrat bar ýa-da bolmady. Yeni bir sowal mümkinçiligiňiz bar. Näçe kirşi var? 2. Aýtdym ha dutar. Dutar. Anyk jogap mı? Çok. Berekella dogry dutar kadgrany. Elbetde. 3 kişi var. Ana meside. Ha o. İki tok ber yani. Soň hiç Erkek ýerde adamı görün bolmady ýa-da. Awa. Onda näme? Bir tutya başla. Gidiýäs, dowam edýäsmi? Dowam edýär. Alyp barjlanma. Taýin bolsaňyz, bir daha taýin. Canım deyip verilmeyi ya. Soğudun haydi görünüş deyip verilmeyi. Soğudun haydi görünüşü. Neme olup bilýär? Näme? Sağ roller görünüşü. Aydınçylyktyn bilen meşgulanýar. Mesela pähkem berelim. Ya onlar. Kim nagır diýen sorular bermek bolýar näme? Şoňa göre goýun ýa-da kepşirläme. Haydi görünüş bilen meşgulanýar. Haydi görünüşne degişli. On soran näme hakda diye. Oğlum bu ne? Näme soracak? Sowal mı so? Sowal näme hakda? Ya, Sağ ne diyeyim ben sorak diye. O soňra hakda diýerden medeni soňra hakda diýer. Onda Funodun haytkarını degişli. Sağdanna artist, ýa-da aydymçy, teatr, kino. Funod da emmeden. Şoň hayty görünüşine degişli. Sahna bilen baglanşyk. Sahna bilen baglanşyk diýmek artist. Awa. Aydymçy modlar. Aydymçy mod biler ýöne aydymçyň sahna gaýratyn bir kär. Dogry aýdýar Batyr. Mene siz bir araq jogap berýändirin. Gen adam aýdy. Tärin adam aýdy. Aydymçylarym sahna çykara. Bilni. Sahna bilen baglanşykly. Ayağım erkek diye. Aydymçym däm diýip sorar. Ýa-da artist boluplar. Aydymçym ýa-da artist. İkisem de. Jogap hiç kim. Sahna bilen baglanşykly. Aydym. İyileşme mümkinçe göre diýär şu an inni gördüler. İyileşme inni gördüler. Bir de başta yürütü iyileşmede kirlendirmeyi diýär. Siz bu kirlendirirmi? İyileşir hafta bulaşýar. Mehriban iyileşir burada kirlenýän ýançalar aýdyp bilýär. 0504 qysa telefon belgimiz sizin hyzmatyňyzda. Ikinji mewsümde 2 hepde güýçlep gün işleýär. Biziň dörüş toparmaly we tekliplerini sowalaňyzy uratmaly. Ikinji mewsüm barada pikir garaýşlaryňyzy uratmaly biz üçin hasam ýakyn bolar. Hawa bolun. Canlym cansız. Näme? Sahnada canlan ya. Urjok. Sahnada canlan ýani orada urjok. Urjok. Urjoklar näme diýdi? Ha? Sahna, cansız. Canlı cansız ýa-da. Ýöne sözüň öz hakda aýtsak. Cansız. Inni, şunun bereli. Näçe har? Näçe har? Ýa-da oşan wara bir tapar. Näçe har? 5. Hey. Sen goýan sowaryň oýdy ýa-da. Aydym.
Ne çıkarıp ha? Haydi diyor berdi. Yo, dem bu. Näme duruyor ýa? Sen bildiňiz ana şu an. Aydın dünyada da Kim ne olur şu an diýip jogap beren olsun. Näme çıkar? Yo, can. Ben sahnada canan ýa diýdim. Hawa. ya berrak ya da olur mu? Ya aydylar. 4 tane soğanla berdik. Hemmetini berdik doğru. Näme diýdik? Canım cansız diýdik. Canım, Ýok, can. gönüp çalaja kömek etdim da dinnes faýda. Sahna diýdik ha. Sahna. Sahna öyle bağlaşık diýdik. Sahnada canan ýa diýdik. Sahnada canan diýdik. Beýaz karapdygyny bildik. Hawa. Aydymçymy ýa-da dinan at diýdiň Sen däl o däl diýdik. Beýaz hem harp. Jogap Qatqyn keşp olan bolup bilmez. Ýöne çençap bilen ýa-da aydın diýip. Aydım diýeýmiz. Jogap aydym. Jogap ne dogry? Söz beýaz harp diýdik. Beşler. Sahna diýdik. Aw. Sahnada candan ýa keşp nirede? Teatr. Jogap teatr. Dogry. Teatr. Jogap teatr. Teatr. Dogry ýaşylyşgam ýani 3-3. Dowam edýäsmi? Sunwatun gaýsy görnüşi. Aydym saz. Ay. Betme da o. Şo söz sunwatun aydym saz diýip. Sanskrit saz guram diýip soram. Durun de, öyle aydım saat. Aydın saz da. Sunwatun görnüşleri girýär dämi? Aydym saz, sunwatun görnüşleri girýär. O aydym saz. Aydym saz değişdi. Saz guram mı? Yok. Tamam. Ýakynyňa da baraýyn. Gorko değil mi? Gorko da mı? Gorko da mı? Aydımçı mı ya sazın değil mi? Aydımçı. Ne çıkar? Ya O sorun ne çıkar? Aydımçı değil mi? Ne çıkar? Ne çıkar? Nämetin ne çıkar sana bereyim. Adyny mı ya familiýasyny mı? Adyny. Adyny. 7 harf. Aydım çünkü. 4 soru gitti. Ava. Aydym saz bilen bağlanşykly 7 harfly adamyň ady saz guralym däl. Aydymçylygyny bildik. Jogap 4 sowalyň sonda jogap almak bolýar. Jogaplamaz barmy? 7 harf bolsa mı? Zuleyha bolaymy? Jogapmy? Yok. Duray da dur. 30 sekund vakt verin. 30 sekund Zuleyha. gitti. Jogapmy? Ava jogap. Ay beklesene o. Jogap dogry. Züleyha Kakaýewa Türkmenistanyň arkadan artisti berekella. Ne dip diýler soraw ýürüçkä. Ani ýetigi bile. Aylar galaýmaly. Şunç aydymçylyk içinde ödem zinanam diýmedik, erkegim diýmedik. Bassana. Züleyha Kakaýewa Türkmenistanyň arkadan artisti. elimdäkini maňa beräýt. Bunu açsam da ýene şey etme, onu da görnok. Bari. Züleyha Kakaýewa berekella. Bak. Bulary sowal aydymçy bilen baglanşyk. Aydymçy bilen baglanşyk sowal bermedi. Bile bir sunwadyň bir ugru boýunça bermedi. Başsyny. Sowalymyz näme? Sowalyňdaky dokman adam bolmagy mümkin. Adam ady ya da belli aydymçylar estrada Bolmagy mümkin. Sunwadyň edebiýat, medeniýet, teatr ýaşy. Bilmeň diýen maýçak bolýanda. Taw. Men aýdaýyn. Haýsy sunnat işgäri şo zat bilen meşgullanýar. Ha. O. Gatı çumu kim? So sowalyňdaky, Kim? sowalyňdaky adamyň Aydymçy meşgullanýar. Aydymçy. Aydymçy. Aydymçy diýmek sağdan sağ gurap da. Sağ gurap däl. Diýer bolmaly. Aydymçy. Ona bir şeýle bir aydymçy geldi. Aýal merkezinde diýip. Tamam harp tanıdı oraya. Tamam çok rahat. Tamam çok rahat sonra ama golamayın. Şeydiki de Bolýa. Erkek adam ýa zenan maşgala. Erkek. erkek. Familiýasy uy ady. Ady. Ady näçe çykar? Ady ne çakar? 6. Bardy. Şeýde durmak. Ýene bir sorawmy gar. Sowalyny bar. Yok 4 oldu. Aydymçy diýdik. Taw. Sunwadyň aydyn görnüşi. Aydymçy diýdik. Bir sorawmy bar. Ayar Sunwadyň haýsy görnüşi? Ayar erkek diýdik. Ayar erkek. Harpyn soradyk. Ýene bir sowal. Yerwet gitmedik. Yok oy. Tuğlu. Ýakly sowalyň berä. Fikirlenip, zady jogap ne sowal goýlar. Siz näme beýle? Kovanç. İyi şunu. Tamam. Tamam var mı? Haýtaýdymlar aýtdy.
Hayta aydımlar aytdy ya. Söýük hakda aydımlar aytdy. Ne bu hayta? Aydym gatna. Eger söýük hakdan aýdym aýdýar. 5 harp bilýärmi? Ha? 6. 6. 6 harpda. Söhbet Erkek adam. Dur. 6 mı? Arka 6 diýdik. Erkek. Erkek diýdik. Aydymçy. Aydımçy. Yönü Altı harf. 6 harflam kän. Erkek adam. Söhbet Kasymov. Başka? 6 harpdan kim var? Çok rahat tapar. Berekella. Mümkin. Söýük hakda aydym aýdýarmy? Aýdy. Son soramda jogabym bir hildirek. Ol başga Näçe? soraýmasam. Aydym adını aýdynmy? Awa. Bir aydym adını aýdyn. Bol ya. Ay Yo, ben yo, ben yo, ya yo. gonç. Yo bol ya. Soralar, bu torda. Söýügi aydym adı ba Aydym söýüg adı, ady. söýgüm O ba. Eltar olama. Sevgi. Sevgi dip aydym ma. Bar aydym söýügi diýip aydym ba. Bu ajak Sevgi. Şurada bizi maýan şoýdy. 4 saat sowardan soň men jogap alma bolýan. Kärdişden bolsam adam. Gepleşiňe gatnaşan bolsam. Men adam tawgat berdim ýeňjem Men boldy. gatnaşmam. Ýeňjem men gepleşim. Çağırıp baraýmada. Men gepleşimde sen ýeňji boldum. Men topardyk owa. Mekan Ben topara. No. Ýöne bilip ýeňji boldum. Bol ya. Biz ýa bilmän otaýda. Ya söhbet ýa-da şöhrat benim edim. Yok. Karşılaşlanmada birazcık bolsun edip şöhrat diýeli. Ýalňyşamada karşılaşlanmada golda durmady olarda. Şöhrat tapar. Şöhrat tapar. Ýalňyşamada. Sağ ol dost. Sağ ol. Ýalňyş. Toyuňyzda gaýdy. Ýalňyş şöhrat safar de. Ol aýdymçy. Bäşinçi gepleşine gatnaşdy. Türkmen estradamyň diýsem bol daýow Yo, aýt. sport zara gatnaýan aýdymçylaryň biri. Perhat Ataýew. Söhbet Kasymov gatnaşýar. Ýöne Sport şu wagt zara bilmeseler. sport dalynda da gatnaşan bolsa Perhat Ataýew. jogap dogry. Perhan Altay. Burtuga ýyzda. Ha? Portugiýda? Portugiýda. Kim ýyzda? O bir tuksizdi. Biz ýyzda. Gepleşemeden 3-nji şerti sırlı sowal. Soňky sowalmy? 2 toparada değişli. Heriňiz 2 soradan ber bilýäňiz mümkinçiligiňiz bar. 2 toparada sowal berýärse, şoň üçin hasam adalat bolarmy diýen. Bildim diýip siz düýmän basaňyza görýäňiz. Şunu basyp. O, şoň ana aýtdym, düýmän köp bassaňyz utuňyzy alarsyz. Böyle. Ýalňyş jogap berseňiz utuňyzdan gidýär. Bilseňiz hem 2 tuk goşulýar. Onda aýdymçylar sizden başlaýar. Başladyň. Sonra vermedim. Sonra verim. 2 soru verme mümkinçiligiňiz bar. Birinçisi berýän, soň alparjlara geçer. Umumy soru. Gepleşmeden geňçisinden kesitli ýaşy. Birinçi sanyň innik tapqyry gaçnaşmak kim gazanarsa, Elbet aýdymçylarmy ýa alparjlar? Şu ýagdaýa gelen wagt elbet ýarşmandyr. Aydym bollugy bular Bayram berjek. Awa? Aydımçı mı ya saat Kur'an? Ýa soru vermedi. Taýlamanma. Bol ýa. Yo, sonra da şu. Aýdymçy ýa sadur almy? Aýdymçy. Aydymçy. Kim o? Ýa durun ençe. Denam erkek. Bayramga sapar. Denam erkek diýeli. Olaram harptan sorar bilen basar berdi. Ýöne göl wazanyň bola ýa-da. Awa. Dur, belki men Aydym bolum. çamyk. Awa. Aydym çamyk. Ýa howal berip bilýärmi? Awa, aýty. Hayt aydym ýerine ýetirýär. Ýa-da bermedi. Deren bermem. Näme üçin? Tapady ýok, Yok. sowaryňyz. Bolya näme aýdym ýerine ýetirýär. Ýerine aýdymlar kän, has o soňky çykan aýdymyň ada, şekil aýdymyň ada söýgi, ýene bir belli aýdymyň adam garaşdym. Jogap bolýar ýa. Bassaňyz diýem jogap aýtmar bolýaňyz. Araşdym, kän araşdym. Näme? Anulma tudiz maýdyýadyny. Ýöne. Bir gedek çykdy diýem. Ýa-da. Anulma tudiz. Araşdym. Sen ýene bir araşdym maşonda. Düýmän bassaňyz diýem jogap bermen bolaýaňyz. Şonu diýýär. Beräýmeli. Başga Bilseňiz hem 2 tuk berýär. bilsek ha. Tamam. Jogap Haydi verin haydi. Anol Murat durdy. Anogly Murat Durdiýew. Ýalňyş. Berekella. Anol Murat Durdiýew däl birinji sowallary ýem netijene etdiňiz. Indi men bermeli Bir sonra. toýar Yine bir soru var. Utuňyz Sizden bir tuk. aýyrýar. Indi sizden ýene bir sowal bermän Awa. huňyzda. Sizden hem bir sowal bermän huňyzda. Ady näçe çykarpdany bar? 6 harpdan. Men şeýle jogap alyp bilýän. Damdarslyk. Diýsen gowa.
Gepleşip bir geçmeyen ýaly. Näme bilýär? Aýdymçydygyň billik, Näçe utuk berýän? bilseň iki tutuk berýär. Ondan soň goňçy kömege de geçýär. Aýdaýyn bolýar. Aha. Söhbet kasym. Anyk jogapmy? Aýo. Bilediňizmi? Utugaýyrym şundan. Gowy utugaýyrma goýýardy. Berekella nä dogry jogap Söhbet Kasymov däl. Utugar Bir sowal gitdi. bilýär. Ýene umumy bir sowal berme hakyňyz bar. Men ver, biz ver. Hawa söz, hawa. Umumy. Hada. Eğer siz sowal berseň olar dümen bassa da olaň jogabyny alaryn men. Söhbet Kasymov däl. Nol Muratdur diýsem däl. Näme bilýär? Alt harpdan aýdymçyň ady, alt harpdan. Özüm aýdymçydyň bildik. Aýdymçydyň bildik. Şu garaşdym. Garaşdym bilen söýüp aýdymam ýerine ýetirýär. Siz sowal berbilýäňiz birinji. Dümen baksaňyz men gün jogap almak bolam. Sowalyňyza jogap berip bilmer. Sonra bermek hukuňyz bar. Eýdaranýaňyzmy? Garaşdym. Diýseň gowaýdym. Ne? Sowal berjek. Ady alt harpdan ibarat. Hawa ýöne birinji sowal hawa. Sowal berjek. Ýaşaýan ýerini sorajak. Ýaşar ýene sorasy. Doglan ýerde, nerede doglan? 10 ýar terjübe halmen öwrünmedim. Rahman Hudaý berdi. Ýok. Hudaý taň aýra. Sonra beren zokmy? Doğru beren. Sonra beren zok. Yok, Rahman Hudaý berdi. Rahman Hudaý berdi. Näme üçin ne diýsen? Şoňa garaşdym diýen aýdym. Rahman Hudaý berdi diýsen. Garaşdym diýip näme aýdym ben? Bam diýen. Şolan bir ýerine garaşandyr. Bizim garaşdyk ahry dogry jogaby o da gelen ok. Ne dogry jogap? Rahman Ýene bir Hudaý utuk berdi. gitdi doğru, Däl ne? utugum ýön aýryp dur. Won çömege gelýär. Peýdalanýaňyzmy? Indi O mene peýdalanýar. Ha? Mene. iki utuk Ýöne bizden. bir utuk berýär. Kim bilsen? Yo, olar şu wagt iki utuk bizden galýa da. Men bilýärmi o wagtlary. Sen ýeňji. Diýe ba aladan şolar. Ey ýem ýeňjiden. Utlaýar. Bereketler. Ýöne. Aýdýasmy? Bolýar. Hawa. Alt harfdan ibarat bolan aýdymçyň ady, garaşdym söýgü diýen aýdymlary ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň halk artisti Zenan aýdymçy Gülşat Gurduwa. Gülşat Gurduwa dogry jogap. Utuk berýän, dogry dämi? O näme? Şonda da biz utýasam. Gülşat Gurduwa Türkmenistanyň halk näme Bar bar? aladaty. Ýeňmek, Düwme ýeňmek. bar. Bilmek däl ýeňmek. Bereketler. Biz utla da bildiňiz diýip. Yo men maslahatlar şu Mahavat. tendi. Yo ne? Yok, Hiç başka dava wagt. yok. Gonç. Näme? Ben utuk. Düm dawaçy dilim, hawa. Başka wagt bilenmedi. Bereketler bildiň diýen. Hawa. Anu aýtda gömülük berdi şu. Gülşat Gurduwa diýdiňizmi? Hawa. Ne dip bildiňiz? Ay, berek, ay, şeytini. Tüwele gutlaýar. Batry. Kawladan awtdo. Menmi? Kabul etmänmi gutlaýan Gülşat hatır. diýip, Gülşat diýip. Hawa Yo, yo, Gülşat yo. Gurduwa. Indi siz näme dawa edýäňiz? Indi bizi gutla da utanmadı. Näme utanır edýäňiz bolýar? Hawa. Cenneter. Näme üçin? Näme dip bilýäňiz utanır? Ondan bular bizden iki utuk giyja galýar. Kaçan galýady? Neme goňç Hafa, kömege monça bir utuk beýle- berýär. Dogry dämi? Hafa monça beýle de. Goňç kömege Yok, bolanda beýle bir de. utuk berýär. İki kutuktan aldık da. İki kutuk aldık soň bir kutuk aldık. Efat maksat gepleşe gatnaşmak diýeni käbir mihmanyň olar ýaryk däl hökman gezek ýeňici bolmaly ýalar. Abardan ýeňici bolmasaňyz näme derdiňiz diýdik? Gynap gidersen. Gynap gider. Onda mährim aýleşir idi tomaşaçylar. Bähtirat gepleşime tomaşa etdiňiz. Birinji sanyna biziň hormatly mihmanlarymyz alyp barjlanmaz aýdymçylar, bähbeşler, ýeňiciler bolsa hatamyzam 5 4 hasap bilen aýdymçylar, dogonlar saparlar ýeňiş bola gepleşimiziň birinji sanynyň hormatly mihmanlary ýeňiş gazandylar. Murajaat diýen ýar etdiňiz. Dogry etdi. Ýöne ýankyda o sonra ulana aýmaldyňyz, mümkinçiliginiz bardy. Näme üçin? Ay böyle şoň kayıt. Radylaşdyňmy ulanmadyňyz? Aýdymçylaň ýeňji bolmagyny isledik. Deme, diýler otyrda. Gürüne bilir. Şu an ýeňenem bolsak bir hili gamyň giderdik. Ha, o. Görýäňizmi? Dedim, tuwalym garşylaşdyk. Köp sag bolun, hormatly mihmanlar, mähriman tomaşaçylar, tomaşa edýäňiz üçin aýdýar. Gepleşimiz hakda däwi galýa, soňuny öz pikirleriniz, şertlerimiz hakda gepleşimiz hakda. Hani ýaman diliň açylyk diýär. Aýdar. Gepleşik ören gowy, ören owdan gepleşik bolupdyr, täze uýuşgunly bolupdyr. Ine kardeşlerimize de köp sawasynlar aýdy, şuna gyzykly gepleşigi gyzyklandyrdyňyz. Şuňa da mümkinçilikleri döret berýän
Gahrman arkadamydan el yurt bähwetli işleri elmidama rowaj alsyn, toýlarymyz toýu dostum. Indi bayrak bar da öňümizde. Ha, o nisip bolsa. İkinci mevsim çempionat adam nasip bolmak üçin dijenmeli. Urgunç. Yine bir yedek çağıran köp sağ olsun aýdýan. Ordanam ikinci mevsim has öňküdenem aty gyzykly bäsleşikli geçdi. Köp sağ olsun aýdýan hemme kardeşlerime tööleme gowy geçdi. Hem de şular ýaly bize mümkinçilik ulu giň şertler döret beren gahrman arkadamda köp sağ olsun aýdýan. Gahrman arkadamdyň ömrü uzak bolsun, jan sağ bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sağ olun. Köp sağ olun gepleşmede gatnaşmagy üçin gutlaýas. Ýagny bäsleşire atly gepleşmeden inni kitapgyna gatnaşmak hukuk kazanmagyňyz ol hukuk kazanmadyk ýöne şonda da biziň kardeşlerimiz, dostlarymyz ol galýa ýöne gelenede gynanýan dälerler diýip pikir edýäs. Ategelli. Batyr. Şonda da çağıray diýsek gene çağırardyň-da. Hawa çağırak diýip bolsa. Bugunç gepleşiňiz töwereme arkadagy ýurdumyzda berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe halkymyzyň iň bir söýüp tinleýän tomuş edýän gepleşikleriň biri döwrowa esasat hem döwrowa hormat prezidentimiz ähli wagtlarda öňe gitmäge bize itergi berýär. Ähli medeniýet sanat işgärlerinde täze gepleşikleri döretmek üçin täze aýdymlary döretmek üçin sport bilen meşgul bolmak üçin umumyň alanda medeniýet sanatymyzy haskem öňe ilerletmek üçin Gahrman arkadamyz şäksiz mümkinçilikleri bize döretip berýär. Täze studiýalar, täze bir näçe döwrowa tehnologiýalary, enjamlary bize alyp berýär. Umumyň döretmek üçin bize ähli mümkinçilikler bar. Şoň üçin alyp barýan işleňizde arkadamyzyň saýasynda size diňe üstünlükden hem rawa bolmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Ikinji mögzümiň jemleýici tanyny Bayramhan bilen Şöhrat Saparovlar jemleýici iň soňky tanyny belki ýeňji bolar diýip biz umyt edýär. Şoňa ýetseler ha. Şoňa ýetseler. Yeter. Ýeňji bolmagy biz umyt edýär, arzu edýär. Şu ähli döredilýän mümkinçilikleriň sakatyna duran hormatly prezidentimiz da biz köp sawatny raýdýas. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, il ýurt bähwetli tutýan işleri elmidama rowaj alsyn bilen arkadamyzyň saýatynda elmidama gözlegde bolup täze dörejilik işleri amala aşyryp halkymyzyň tomoşaçylarymyzyň Gahrman arkadamyzyň sevgisine münasip bolup türkmen medeniýet sanatynyň ösmegini ägir uly mümkinçilikler döretip berýän idi arkadamyda ýene bir ýola köp sawatny raýdýas. Köp sağ ol atylar arzulan hasyl bolsun. Ni Batyr. Gepleşiňe kän gatnaşyp bilmez ýöne bahana bilen Çağaları gulaş koyalım şu wagtdan ýa-da ýigit. Oş wagtdan ýazdyr. Ýa-da belli koyun. Köp sağ ol. Hawa. Näme gepleşik gelen bir çağa diýär-de belki göränsiňizmi? Oturma, hemen sowat almaga geldim diýip. Hiç gülmejek. Hawa, maňa diýär soraň berme, men oturma, biram sowat almaga geldim diýär. Şey diýýärdi. Umman oturduk. Sowat ýok. An sowat. Hawa, ýok sowat bar eken, ýene soňunda bar eken. Bir begenen tarapma ilki gepleşik diýip jaňadan wagtyňyz men şo gepleşigim kan diýip pikir etdim da alyp barjy aýdymçy öňgörýärdim ekranda ýöne men şo gepleşikden elbäte şerkem diýip pikir etdim ýöne o tarapy gepleşik şeýle bir gowy gurunupdyr ýeňji iň soňky pursada galýar diýmek gepleşigiň içindäki soraglar zatlar gowy gurunan gowy pikirlenen eger çyndanam şoňal bolmadyk bolsa aýdymçylar bilen alyp barjylaryň arasynda kän tapawut bolardy. Şu tarapdan haladym. Umanam söýüp halan görülen gepleşik karşıdaşlamyň ýeňji bolmagyny tüýsüremden isleýär. Sebäbi iň soňunda bolar ýeňji bolsa, bir tukapdy bizem şolar ýeňmeli. Zatdy pikir eder. Uman üstünlük arzu etýär, sana üstünlük arzu etýär. Şolar ýa gepleşikden sany kän bolsun. Prezidentimize ýene bir gerek köp sawatny aýtýar. Köp sağ olun. Ýene bir arzulan hasyl bolsun. Ýene bir ýola maşgulaňyza awadançylyk diýip bolsa. Onu gördük. Indi kitaplarlarda iki yani tomoşaçyňyz artdy, size jan köýerlik ederler ýeňi bolmagy üçin. Ýöne siziň inni kitaplarda garşydaşyňyz kim bolarka, ony gepleşmemiň dowamyndaky bäsleşlerde kim ýeňi bolsa, şonu anyklar. Ýene bir ýola köp sağ olun. Hormatly kardeşler, dostlar, agalar gepleşmede gatnaşyň üçin siz gatnaşdyňyz hasam gyzykly bolmagy diýär. Toýlarda, bayramda görüşmek hem ýa-da meýet beretden. Mehriban aýleşler, edi tomoşaçylar, biz bolsa hoşlaşýar, siziň bilen uzak wagt däl 0504 gyýsy telefon belgimizde uradýan tekliplerine de esaslanıp ikinji mögsüm taýladyk. Şoň üçin hasam taýlan şertlerimiz, pikirlerimiz
sizin pikirlerinize gabat gelenler diýip umyt edýär. Entem tekliplerinize sowalaryňyz urada bermeli. Gepleşimiziň birinji sany. Şoň üçin birinji sanyň ýeňinçisini yglan etmek üçin ikinji sany çene garaşmaňyz gerek. Ikinji sany nifip bolsa gepleşimiziň ýeňinçisini yglan ederiz. Özüm şol ýeňinçe ýürütde telefon arkaly jaň ederiz. Oňa da sowalymyz bardy. Ýadyňyzda gepleşiň başyny ýatlatdyk. Teleýilme gidýän bir aýdymyň şekil aýdym neşdiririz. Bilseňiz de elbetde şekil aýdym sowadyňyz hemde Hanet restoranyň adyndan bir diýen bir söýji et tagamy size sowat berilir. Ondan mehriman işler size bunu hoşlaşýar. Bir de şeýle bagtyar zamanan peşkeş beren gahryman kadamynyň jany sag bolsun. Medeniyetimiziň sunumymyň hak howunary hormatly prezidentimiň alyp bayan beýik tutumly işlerdiňe üstünliklere ruwaçlar betenmegini beýlet başynyň aman bolmagyny arzu edýär. Gepleşimiziň nowatdaky sany ylaýyk 7 günden bir hepdeden şol urwagtda garaşýan gepleşimiz elbetde bäti şat gepleşimiziň nowatdaky sany görüşýänçä hoş wagtyň. Jany sag bolsun, köp sag bolun.